Lebaply lukmanlar hytaý waksinasynyň ikinji tapgyryny kabul etdi. Global pandemiýanyň fonunda hiç bir COVID-19 hadysasyny resmi taýdan hasaba almadyk Türkmenistan oňa garşy sanjym etmäge dowam etdirýär. Karantin çäklendirmeleriniň arasynda bölekleýin dikeldilen otly gatnawlary berk gözegçilikde dowam edýän mahaly ýurdun hawa ýollary kompaniýasy daşary ýurt gatnawlarynyň häzirki wagtda dikeldilenmeýänligini habar berýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy 1 aprelde Türkmenistanda ýokunç keselleri hastakanasynyň köpügürlü klinikanyň hemde tiz kömek gullugynyň medisini işgärlerine ikinji tapgyr sanjym edilenligini habar berdi. Sanjymlarda hytaý vaksinasy ulanlypdyr. Mundan öňe bu saglyk goraýşy daralarına vaksinasyanyň ilkinji tapgyry 10-11 mart günleri geçirildi. Şeýle-de ýatladyp geçdik Lebaply vilayatyna vaksinasiýa üçin tewekkelçilik toporlarynyň sanaňlary ýanwar aýyna düzülipdi we oňa saglyk işgärleri we mugallimler girdilipdi. Türkmenistanda global pandemiýanyň fonuna şäherara köpçülik transportunyň hereketine girdilen çäklendirmeler martdan başlap bölekleýin dikeldildi. Martyň başyna Aşgabat daşuw daralygyna awtobus gatnawy, Aşgabat Türkmenaba daralygyna otly gatnaw synaw tertibinde bölekleýin dikeldildi. Türkmen demir ýolları agentliginiň soňky beýanatyna görä Marwe daşuw ugurlary boýunça gatnaýan otly gatnawlar hem synaw tertibine gaýtadan ýola goýuldy. Galan ugurlar boýunça girdilen çäklendirmeleriň möhleti 15 aprele çenli udolduldy. Azatlyk radiosynyň habarçysy otly gatnawlar üçin ýolawçylardan COVID-19 test netijeleriniň talap edilýändigini habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä testler çäkli bolmagyny galýar. Mundan öňe Türkmen hawa ýollary kompaniýasy halkara hawa gatnawlaryny dikeltmegiň möhletiniň 31 marta çenli udoldulygyny habar beripdi. Kompaniýanyň soňky bildirişine görä halkara gatnawlary häzirki wagtda dikeldirmeýär. Türkmen hawa ýollary halkara hawa gatnawlaryny dikeldirmegi boýunça goşmaçy maglumat berjekdigini aýdýar. Bu aralykda pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda galan raýatlar ýurda getirilýän mahaly ýurda baran raýatlaryň karantine alınmagy hem dowam etdirilýär. Habarçynyň maglumatlaryna görä Lebaplyda täze gurulan 4-nji karantin zolagy öz işine başlady. Ýatlasak Azatlygyň habarçylary 24 martda Lebaply vilayatyna 4-nji karantin zonasynyň gurulşynyň başlananyny habar berdiler. Bu desga çärje we trawyna ýokunç keselleri hastakanasynyň çägine ýerleşýär. Mundan öňe Türkmenabadyň günnägorundaky karantin zolaklaryna adam köp bolan üçin häkimetler bar bolan zolaklary giňeltmek we täze desgalary gurmak üçin işe girişdiler. Häkimetler karantin merkezlerini giňeltmek we ol ýerlerde şertleri gowlandyrmak kararyny eglan etdiler. 15 martda Lebaply vilayatynyň häkimi we ýurdun saglyk ministriniň orunbasary Amderýanyň kenaryna olal daşary ýurt gurulşy kompaniýasy tarapyndan ulanylýan binalarda ýerleşýän 500 adamlyk uly karantin zolagyna baryp şertleri bilen tanışdy. Häzirki wagtda 5 karantin merkezine Täjikistan, Özbegistan we Türkiýeden getirilen raýatlar bar. Olaryň 21 günlük karantin möhletiniň ýene bir hepdesi galypdyr. Olaryň 7 aprelde tapgyrlaýyn goý berilmegine garaşlýar. Boşan karantin orunlary daşary ýurtlardan getirilen raýatlar bilen doldurulýar. Şeýle-de habarçynyň maglumatlaryna görä ýa-ni ýakyna Hindistanda okuw türgünleşiklerine gatnaşan 15 harby ýurda dolanandan soňra karantin üçin harby çadyrlary ýerleşdirildi. Ýa-da Hindi medeniýetyne görä Türkmenistanyň ýöretim güýçleriniň düzümlerinden 16 desantçy fevralda Hindi goşunundan tälim aldy. Türkmenistan karantin çärelerini bölekleýin ýeňledýän mahaly habarçynyň maglumatlaryna görä Türkmenabadda diňe toý çärelerine niýetlenen kafeler öz işini dikeldiýär. Şeýle-de habarçy ähli dawara çäreler üçin COVID-19 test netijeleriniň talap edilýändigini aýtdy. Maglumat üçin aýdylsa Türkmenistan şu wagtda çenli öz şäherine hiç ýyly COVID-19 hadysasyny hasaba almady.